Bismillah-Rahman-Rahym. Beýik Taňryň ady bilen, şehitleriň ýady bilen, hemme zatdan öňçe gadyrly dostlara Taňry salamyny berýän. Her ýerde bolsaňyz, jan saglyk, gözel durmuş, işleriňizde üstünlik arzuw edýärin. Elmydama inşallah dosty-ýary birek-biregi görmegi Allatagala hemmämize nesip etsin. Amin. Ine şu gije bir oturyşlyk bolup otyr. Hemmäňiziň bilşiňiz ýanak gadyrly ussat şahyrymyz Berdi Köse biziň ülkämize gelip dänik bize bir nowar dolduryp bermegi isledik. Buýam göz üstüne diýip dänik nowar doldurjak bolup inşallah otyrys. Ine şoňa görä şu gün çarşenbe 1385-lenji ýylyň altylaýynjy aýynyň sekizlenji güni Meret aýyň bäşi. Şu oturyşlyk Jergedanyň Beçeder obasynda men özüm Nuryýe Pilteniň öýünde oturylyp otyr. Inşallah şu nowary il arasyna çykarmagy ussat şahyrymyzdan tagaza etdik. Buýam baş üstüne diýipdäni biziň sözümizi ýere gurman şu gije nesibet çekipdäni biziň öýümize geldi. Inşallah bu oturyşlygyň dowamynda diýmek bernamamyzyň dowamynda bu gadyrly şahyrymyz goşgularyny okyp halka eşitdirmegi makul bildi. Ine gapdalynda oturan ussat bagşymyz ile mälim bolşy ýanak Ahmady Kamyly bu-da şu oturyşlygymyza şereket edip däli biziň bizi begendirip otyr. Ine bu oturyşlyga şereket eden doganlarymyzyň atlary we şöhratlaryny bir ujundan men tanytmagy makul bildim. Owaly bilen Nurmuhammedi Taçbisen, Gurbanmuhammedi Purmen, ine nobat gadyrdan şahyrymyz Berdi Kösä ýetdi. Bu oturan doganymyz Şatut obasyndan gadyrdan Berdi Köse, Berdi şahyr. Ine gapdalynda çep tarabynda oturan doganymyz Agaýy Ahmady Kamyly, merdimiň, iliň söýgüli bagşysy. Ine, bu doganymyzdanam birnäçe däne aýdymy isledik, buýam baş üstüne diýip, biziň sözümizi ýere urman otyr. Ine, muň gapdalynda oturan Hojamberdi doganymyz. Hojamyrat. Hojamyrat. Sürgüten. Ine, ýanynda oturan doganymyz Abdulsamady Purmen, buýam öz obamyzdan. Jilgiranyň Beçedur obasyndan, ine men özüm, bilşiňiz ýaly, Nuryýe Pilten. Gapdalynda oturan doganymyz Şamuhammedi Pilten. Ine ýanyndaky oturan doganymyz Ýunusi Pilten. Pilimberda doganymyz Baýy Taçbisen zähmet çekip däni biziň suratymyzy alyp otyr. Ine kömekçisi Yrza Pilten Sarahunyň ogly. Gadyrly diňleýjiler, bolsa indi rugsaty, sözi ussat şahyrymyz Berdi Kösä berýäs. Her näme şu gadyrdan dostlarymyzyňam soragy zady bolsa, goşgulaň içinde, bernamamyzyň içinde aýdyp bilýärler, şuňa sorag edip bilýärler. Gadyrly Berdi Köse, indi söz senden.